Erkimin öz durmuş ýöregesi bar. Ýöne köplenç biziň durmuşymyz tertipsiz, bulanmy zorluklardan ibaret bolýar. Durmuşa biraz siňe seresen, onuň diňe haus we kösençliklerden doldygyny we onuň netijesini tejribe edilmeli düşünýärsiň. Biz kiçik gelmedämi ullar bize durmuşda bagtly bolmaly, bagtyň ýerinden gowalaşmaly diýär. Emma agyr döwürler gelende bagtyň ýerinden ylgamagyň ters efekti bar eken. Klinik psikolog Jordan Peterson 2018-nji ýylda öz maslahatlaryny jemläp gözükdirdi çap etdi. Onuň ady durmuşyň 12 san düzgüni. Ol günwataryň adamlaryna çoňra täsir etip bilipdir. Bu kitap diňe günwatary isen adamlaryna däl isen umumyň ähli adamlara durmuşda diňe ýylgyryp pozitiv pikirlenmekden başga has ulrak manylaryň felsefeler tarapyndan durmuşy seyretmäge mümkinçiligiň bardygyny ýolun görkezýär. Jordan okuyucularına durmuşunda biziň göterip biljek iň agyr ýükümüzi götermeldigimizi, onu boyuna almagymyzy aýdýar. Dualizm arada köpümiz bilýärmiňok gerek. Ýeň, gece gündüz, ak-kara, ýaxşy ýamanlyk. Bu sanaw dowam edip bolýar otornyksyz. Durmuş haus we tertibiň arasyndaky göreşden ibaret diýär Jordan Peterson. Tertip bu biziň tejribemiz, biziň gymmatlyklarymyz, biziň jemgyýetimiz we howpsuzlygymyz. Haus bolsa bu näwelelik, garanqylyk, duýdansyz ýetki, çoňur gynanç. Bu gorkulýar. Ýöne bu ýeketäk seniň täze zat öwrenip biljek kerin. Dünýä garaýşyňy giňeldip biljek kerin. Bu ýerde ähli hakykat ýüze çykýar. Jordanyň aýtmagyna görä, durmuşdaky sünnik bu tertipligiň we howpsuzlygyň arkasynda gizlenmek däl. Eýsem hausyň hem we tertibiň arasyndaky çyzykda durmakdyr diýär. Ähli 12 düzgüni bir videoda aýdyp oturjak däl. Özüňiz okap görüň. Umumyň kitap gowy we siziň gündelik durmuşyňa täsir edip bilýär. Ýöne içinde meniň iň halan düzgünim ikinji düzgün. Özüňi kömek etmäge borçly birisi ýalsaý diýär. Ýani birinjilik bilen jogapkärçilik özüňe kömek etmekden ibaretdir diýär. Saňa özüňden başga biri gelip kömek etmez diýär. Başgaça hem düşündirip bolýar. Eger birine kömek etjek, jemgyýete goşjak diýseňiz diýär, ilki özüňize kömek edin. Eger siz bir adamy peýda ýetirip bilmän, ziýan etseňiz, onda nädip 10 ýa-da 100 adamy peýda ýetirjek. Jemläp aýtsak, bu kitap düzgünler barada hem däl. Bu realist bolmagy ündüýän, kynçylygy we tejribäni göni birikdirýän, durmuşyň şeýle bir adalatly däldigini, ýöne biziň aňymyzda adalatly we çoňur manyly, tertipli durmuşyň döredip boljakdygyny ýaşamaga uly umyt berýän kitapdyr. Bu kitapda Jordan özüniň psihologiýa we klinikadan tejribelerini mysal getirýär. Köplenç bolsa gadim mifologiýa, gadymy din tymsallaryň mysalyny düşündirýär. Bu kitap bize arasynda sägenip durmuşyň kiçijek zatlaryndan lezzet almagy, şunça hausyň içinde gözelligi görüp başarmagy öwretýändir.